4 martda turan ýeliň netijesinde Aşgabatyň 40 kilometr demir gadygynda ýerleşýän Göktepe şäherinde bir adam ýogaldy. Bu 40 ýaşly ýaşaýjynyň şemaldan Sarsan üçegini berkitmäge tinançan wagtynda bolup geçdi. Geçen anna güni Aşgabatda we Ahal vilayetinde dören tupan binalara hem awtologlara deper ýetirdi. Azatlygyň Ahal vilayetindäki habarçysynyň maglumatlaryna görä tupan zerarly 40 ýaşly adamyň ýogalmagyna degişli ýagdaý Göktepe şäherindäki Gadak owasy diýilýän ýerde ýüze çykypdyr. Günnüz güýçli ýel bolany Göktepe'niň beýlik sebitlerine bolşýal Gadak owasynyň köpeýine üçekleri ziýan ýetdi. Günortanyk şemalda merhumyň ýaşan jaýynyň üçeginden birnäçe şifr bölegi gopdy. Ol şifryň galan böleklerine muçma diýaly we jaý ýagyş basmasyny ip derrew üçegi berkitmek kararyna geldi. Ýöne birden odolkusynyň has güýçli ikinji şemal başlandy. Ol adam durup bilmedi we üçekden ýykylyp şiketlerden öldü. Dip Göktepe şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyga gurrun berdi. Adyryň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürlen bu adam üçekden ýykylan ýaşaýjynyň wakanyň bolan ýerinde ýogalandygyny aýtdy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň howpsuzlygy sebäpli merhum barada şahsy maglumatlary çap etmekden saklanýar, emma söhbetdeşlerimiz merhumyň ýüzünde çağalarynyň we aýalynyň galandygyny aýtdylar. Azatlyň habarçylary 4 martda gündüz 2 ýedek dören güýçli ýylyň Aşgabada we Ahal vilayetina degenligini habar beripdi. Günortan başlanan şemal sumur dukanynyň golaýyndaky birnäçe jaýyň üçegini ýumurdy. Bu Aşgabatyň merkezinde boldy. Yel peselen badyna üçekler howlukmaş dükeldilip başlandy. Emma agşam şemal has güýçli bolup üçekler ýykdy. Birnäçe etrapçada beýik binalaryň ýumrulan üçekleri howullarda goýulan awtowloglaryň üstüne düşdi. Dip paýtagtyň ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz TV-ge betbagçylykdan iň köp ejir çeken sebetleriň paýtagtyň Göktepe we Büzmeýin etraplardygyny habar berdi. Büzmeýinde we Göktepe'de şemal iň güýçli boldy. Tozan galyň çal diýwar ýaly bolup geldi. Hiç zat görünmeýärdi we bu köp ýol hadisalaryna sebäp boldy. Esasanam ýük awtowlaglary köp felakçylyk uçrady. Büzmeýiniň we Göktepe'niň hemme ýerine sypyrlan üçekleri görmek bolýar. Indi olar düýetmäge howluk ýarlar. Büzmeýinde stadionyň üçegi jaýryldy. Adamlar bu gedek adatdan daşar ýagdaýlar ministrliginiň gowy işleýänini aýtdylar. Polisiýa adamlary öýlerine alyp gidipdir. Dip habarçymyz yerli ýaşaýjylara talgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýel agaçlary we sütünleri ýykdy. Paýtagtda bir sütün polisiýanyň awtologuna düşdi. Türkmenistanyň paýtagtynyň we Ahal vilayetiniň ýaşaýjylary üçin tupan garaşylmadyk ýagdaý boldy. Hemişe ýaly türkmen häkimetleri getip gelýän tupan barada ilata öňünden habar bermedi. Ondan Meteo Jurnal neşri 4 martda Aşgabatda we onuň töwereklerinde tupanyň döremeginiň çak edilýänligini habar berdi. Emma bu neşriň web-saýty beýleki garaşsyz habar beriş serişdeleri ýaly Türkmenistanda petiklenýär. Habarçylarymyzyň sözlerine görä TV-ge betbagçylygyň netijesinde paýtagtyň köp etraplary we Ahal vilayeti birnäçe tagatlap elektrik togsuz, suwsuz we gasyz galypdyr. 4 sagatdan soň elektrik togunyň we suwuň üpçünçüligi dikeldildi. Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayetlerinde bolşýaly güýçli şemal Libap vilayetiniň etraplaryna we Türkmenabad şäherine hem ýaramas täsir ýetirdi. Azatlyň Libapdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä 4 martda ýerden başlanan şemal has güýçlendi we gije sagat 1 töwerege Türkmenabad şäheriniň käbir etrapçylarynda elektr energiýanyň öçmegine sebäp boldy. Birnäçe sagatdan ýagyn ýagyp ýel gowşady. Bu TV hadisanyň netijesinde Türkmenabadda ýollaryň uğrundaky çıralar we şäherde internet işlemedi. Täze aeroporta barýan ýoluň uğrundaky täze gurulýan köp gatly jaýlaryň daşyndaky haýatlar ýykylyp, ýoluň uğrundaky uly bildirişler zaýalandy. Türkmenabadyň günorta böleginde ýerleşýän Azatlyk pasyolugyny kesip geçýän we aeroporta barýan şa ýolunyň gyralaryny uly mukdarda gum bastı. Dip habarçymyz 6 martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä TV hadisanyň ýyly 5 we 6 martda Türkmenabadyň arasaçylyk gulluklarynyň işärleri 2 günläp ýoluň gyralarynda üýşen gum depelerini arasaladylar. Habarçylar güýçli şemal zerarly howada dören tozanyň adamlaryň dem alyşyny kynlaşdyranlygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň ýaşaýjylary şeýle TV wakalaryň soňky döwürde
gaýtalanýanlygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri boljak tebigy betbahtçylyklar barada ilata köplenç öňünden duýduruş bermeýärler we onuň netijelerini resmi taýdan agdamaýarlar. 2020-nji ýylyň aprelinde Libap we Mary vilayetlerinde güýçli tupan adam pidalaryna we ýüzlerçe ýaşaýyş çaýyň weýran bolmagyna sebäp bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde bolan tebigy betbahtçylyk zerarly Libapda we Maryda adından 35 adamyň ölenligini habar berdi. Beýleki çeşmeler pidalaryň sanynyň birnäçe ýüz adama ýetenligini habar berdi. Bu sebäpler birnäçe hepdelep elektrik toksazy we gazyz galdy hem yerli ilat öýlerini täzeden gurmaly boldy. Türkmen häkimetleri diýan çekendere kömek bermek birede dursun, hatda ýagdaýlary agdamady. Türkmenistanyň hökümeti şuň kuneçenli şol harasatyň özi ýa-da onlarça pidalary barada habar bermedi. Häkimetleriň hereketsizligi ilatyň arasynda nägilelik döretdi. Türkmenabadyň we beýleki şäherçileriň ýaşaýjylary birnäçe edek köçelere çykyp nägilelik bildirdi. Mundan başga da bu Türkiýede we beýleki ýurtlarda türkmen migrantlarynyň arasynda raýat işçiliginiň döremeginiň sebäpleriniň birine öwrildi.